Sebire Siyahat adly eseriň 3-nji bölümi. Şäheriň bir bölegi ýaly gämi esen dagyny gerçine minilip ir seherler siyahat uğrady. Edil sallançagyň uğrulmasy ýaly mülayim uranýan gämi, töweregiň tämizligi, arşalaryň ýaşyl tolkuny eseniň keýpini göterdi. Ol firdam agaçlary newse wurwakdy. Sebäbi owada jaý salynýanlar, jaý basarar ýaly, agaç tapman kösen ýakalar, bu taýda o agaçlar biýmillet ösüp ýatyr. Ol görenlerin owadaşlaryny hökman golun berer. Üstesine bu gäminiň hyzmatyndan eseniň göwni hoş boldy. Gününe 3 wagtyna nahar berýärler o. Öýde görmedik hezzetim görkezjekler o. Esen stola goýulýan iýmiti newse wur idi. Hatta ajy gorçy sany hem nany salyp, gözüni burnuny tutup ýaşardyp iýip töketdi. Eliniň agzynyň ýagyny bolsa, menü ýazylan kagaz bilen süpürüşdirýärdi. Nahar başynda oň garşysynda oturýan, gaty ýognasynan, çiýişkin gawaklaryny dordan açyp, her tapar esen öwüp başlady. Hemem oňa mehirli garap doýup bilmedi. Malades, sen çyn erkek kişige okşapsan, işten kesilmesin, erkek dilen iýegence bolur. Iýmese erkek kişi iş bitirip bilmez ahy. Sen malades. Esen bu çalgyrt dilli aýal bilen bir stol başynda oturanyny degenni. Başga bir dil bilmez duşaýsa, baý kösenerdime. Ýöne o ýananyň özüne bakyp köp ýylgyryşyny düşünüp bilmedi. Onsoň esene moňa ýylgyryp bakdy. Şeýdip ertir gün ortan, agşam nahar başynda bir-birige ýylgyryp bakmak oýuny başlady. Ýognas aýal barha mehremleşip, söz arasynda duýdurman esen janly we müzleni berdi. Eseniň bolsa şol durky. Asyl oň gownuna başga zatlar gonunogam. Enan bolyn şeýle ýalynjaň ýylgyryp, gözleri bilen çepiksiz eseni ýuwdaýjak bolýar. Üstesine de bir gün ortan naharyp otyr galar. Esen atanlykda o ýananyň aýagyny basaýmazmy? Ana ýanky şo wada öz razylygyny bildirýän hökmünde eseniň aýagyny barty basyp goýberdi. Hakyrda gully. Sen ýakşy güne ekeniň. Esen şundan soň bir zatlar guman edip başlady. Pikirlerini içede gorku sartdy. Hasır naharyny ýyp turup gaçmakçy bolup ýerinden gozganyny hem şolly bolýyn. Semizden anam bile turdy. Efencan, kayutamyň gapysy açylan ýok. Ýür, şonu körüp berewer. Esen ýok diýjekdi. Başga ýere gyssanýan diýjekdi. Gapy bejerer ýaly men usta däl, başga usta tap diýjekdi. Garaz bir bahana tapyp zyp berdiğini çaljakdy. Emma o ýanany öýkeletse, bu giden mehelläň içinde eseni dilmaşlyk etjek ýokdy. Onsoň ýene lal ýaly bolup gezmeli boljak ýadyna düşünne, biýalaş razy boldy. Temiz ýanyň öňüne düşüp, gorku ýürep kayuta gaty tiýip etdiler. Esen edil gapyň deňine saklanyp bolýan. Temiz ýanan bir ýeli bilen gapyny itip, beýleki eli bilen esenisi dönökledip diýen ýaly özü bilen otaga saldy. Giýilişine gapyny şeýle bir tiýip ýapdy-da, apa ýapmany bırak duruşuna gözlerini ýumyp, "Wah Esenjan" diýip agar gerinni. Ýaka bagjagyny çözledi. Esen biçare bolsa öz üstüne awanyp duran ýanandan howy basalyp, el aýagy titräp başlady. Bu darajyk otagdan nädip başalyp çykjagyny akly etmedi. Az talymdan ýanan gözlerini açdy. Oň gözler eseni hasam eýmendirdi. Sen nimege meni istemeýipsen? Men gelinim bar. Onda nimege menge kulüp bakdyňyz? Bilmän bolup durun, bagyşla. Onda nimege aýagymny bastyňyz? Bilmän basyp durun. Ýok, sen meni taşlaýypsan. Başga zenanlara köz tikesen. Ýok, meni çykarsana. Sen erkekmiň? Esen bu söze üns bermekde, gapa tarapdy zap duruşuna. Ýok, meni goýbersene diýip ýalwardy. Ahira ol zenany zordan bir ýana iteläp, gapydan zarp bilen çykyp gaçdy. Ey Hudaý, bir beladan sypdymo. Ýöne öňü soň gözlerinden gorku gitmedi. Her demde, her salymda temiz ýanan ýyzarlap geläjek ýaly. Kuwatly gollar bilen eseni ýeňsesinden tutup, öz kayutasyna südürledip dıkaýjak ýaly boldurdy. Onsoň eseniň bütünle keýpi gaçdy. Bu taý guur ýer ýalam däl. Gämiden gaçyp gitjek gumanyň ýok.
her ädimde, her öwrümde bir-birige sataşyp durmaly. Iň meterde esen o zenan bilen günde 3 wagtyna bir saçagyň maşynyna oturup naharimeli. Hep öde o ýene eseni giýilisine salaýmasa, esenini näderkä? Wagt belanyň köre Guljahanla. Şo gyssamasa, şo iyi gelmese, esen ömür öýden çykjakmy? Dinç başyny bu belalara sataşdyrdy da, öýüňde oturda Hudaý diýdi. Wagt inni etjegini bilýärler. Şu sapar bir sagaman öýüne barsyn wakaly. Onsan gaýdyp onu öýünden çykarabilýän tapylaýarmyka? Guljahan adal, şondan 10 etse beterrek ajdarha bolsa da, esen gaýdyp öýünden çykmaz. Hawa diýili hä çykmaz. Maslygyny bolsa nässeler şey istinler. Esen anha şeýle karara geldi. Karar bolýyn, öýe gitýänçe iş wady. Has şatak gerem o zenandan gaçsa, esene kim dilmaşlyk eder? Hanka Krasnoyarskide eger çologlan bolmadyk bolsa, eseni kim bilsin? Haýsy gözene wady kardylar. Hawa ýagdaý öwürlük ädel. Esen öň bir ýoly eşek sowdasyna da şeýle çykkansyz ýagdaýda galypdy. Günüň birine Guljahan gozokly motosikl ýa maşiny ters dawa tutmakda kolhoz işine gatnar ýar daýaw eşek satyn alyp tabşyrdy. Eline de 200 manat tutturdy. Onsoň esen hini zat alyp zat satman soň bazara ýaýdana gitdi. Anha gowullap duran mahelle. Esen eşek bazarynyň derwezesinden giren ýerine bir eşegiň töwereğine eýerelişip duranlar gördü-de şo ýere bardy. Bir kişi eşek eýesiniň goluny şapbady wurdy. 180 manat berjek. Näde? Ýok, 200 bolmasa eşegiň ýüpünden tutturjak gel. Bahasy ýetdi ho, ber howlnyşyny. Ertelki sowdany sapdyrma, ahmar edersiň. Men eşegim ýaly eşek şu bazarda ha ýokdur. Muň horraqlygyna bakma, gaty sagdyn eşege, bökjekläp durşuny görmeýänmi? Munyň diňe ady eşek özi atýalydyr, onsoň nenen arzan mereýin. Esen eger 200 manada şeýle eşek berilýän bolsa, menne de 200 bar diýip oýlandy. Mundan aňrygy desem gelmedi. Ol bahasyny berip, eşege mülenneme hettel eşek dabırdap gitdi. Esen ýelejirap barşyna öz sowdasyndan gowuny bitdi. 20 manadyň gurnuny edip, muň ýaly eşege 300 berseň amazdyr. Guljahanam begene ýedirdi. Eşegi dikkir edip öýe gelenne, esen Guljahana bilesi gelji bakdy. Begenermika, aharlanarmyka diýip jany çykara geldi. Ahary Guljahan Bolaýpdyr diýdi bolyn. Eseniň demi dürseläýdi. Sowdadan gowuny bitip minämemi? Ol sesini söz çaý demläp, törde arkaýynrak oturan eseniň öňüne süýşirdi. Şkafdaky bankalar şakyrdadyp, arasyndan bally bankany tapyp taşakda goýdy. Eseniň ballany latman, diňe çaý içip oturuşyny görenne, edil mihmana aýdýan ýalym laýym owazly seslenni. Esen Muhammed, ballana misene? Näme, istäň ýoklu? Ol şeýle diýdi bolyn, esen muňa monça boldy. Ol ejesi öleni bäri haçan beýle söz eşitipdir. Onsoň esen eräp, elejirap oturuverdi. Guljahanam bir käse çaý goýunyp, esene ýakyn oturdy. Daýaw eşegi keni, işe horlanmaň edip gelerin, işden gaýtşyn ot ýükläp gaýdaryn. Bir nemejik ot ýognap bilsek, güýzi mal arzanlanyny bir sar edinmesek bolmaz, gapymyz köýrüň kulbesi ýaly çaňap ýatsa ýylnäme diýer. Bu döwürde malyň bolmasa malça mertebeň ýok. Senem eliň değişi bilen kerpiç goýdy, sar küme sal. Wah, jaýör bilemok da. Derrew bilemok diýip başlaýan da, erkek bolarsyň da jaýör bilmezmiň, ikisine mörersiň. Küme bolmasa sygyr almaz diýänsiň öli gözüňe baswalaryn, bayalarna. Esen howatyrlydymdy. Guljahanyň gowry ýannak ýanyp tutaşyp gidibererinden heder etdi. Her näme bolsa da Guljahan koşuşdy. Öýüň ownuň işine güýmenip uzak oturdy. Esenem gyssanman çaý içdi. Oturan ýerine kämahal irkilip gitdi. Ahyrda arkan gaýşyp tiskinip oýandy. Helem muny Guljahan görmedi. Guljahanyň ýekdigileneni oturuşyna irkilýänler muny esen ýagşy bilýärdi. Irkilen gedeklerini aýdylan adymly sözlerem ýatdan çykarmanmy? Ýöne näme? U gowurna mart zatda. Esen ýerinden turdy. Guljahan, eşege ot suw bereýinmi?
Gelen wadyňa özüm otom berdim, suwam berdim, ýöne içergisine gaňgasyna seredişdir. Öýlen işe minip gitjek. Efen tamamdan çıkışını eşege baktı bolyn, tas arkany serpilip gaýdypdy. Şagga qara der basyp, göz ümüdläp durşuny, ilki bilen kellesine uran pikir, Guljahan derime saman nıqar diýen gorku boldy. Bazardan gaýdanly gaty dikije gelen eşek çalançaş bolup ýatyrdy. Sünksiz ýaly her aýagy bir ýerde, gulagy topur içinde gözler zordan aşyrýady. Janawara näme mulaydyka, be munyň aýagdaý gowdälo, birden üläýse näderkäm. Ýyllan gapysyna näçe eşek daňylygydyr bolyn, kesel aýlanyp öwrülip esen 200 manat berip alan eşegini tapaýmaly bolarmy? Hanha aljak bolsa iki eşekli, atly, düýeli köşekli kişilere mägitdäl. Altyn solankyny. Birini alany bilen garyp düşjek gumany ýok. 200 manaty toplayjak bolup Guljahan ikisi näçe gardyndylar. Ýyllan bolsa müňläp puly bar. Özge bolmasa hommat magazynçynyň üstünden ýynsin. Eşegi bolmasa sygyry bar, agyl lol goýuny bar. Altyn şony. Pehey bu dünýäniň adalatsyzlygyny. Atylan daş ilki bilen esene degmelemedi. Öňkü adaram bir äreginde ýeterlik dälmi näme? Guljahanyň gownuny ýarap bilse, esene başga näme gerek? Anha häzir eşek öläýse, Guljahan gaharyna eseni öldüräýmezmi? Eşegiň goly şol çalajan ýatyşy. Başyna gownan süňükdirdi gowmaga ýarany. Esen kenid özüni dursa mänkä, Guljahan Allahy ýaly bolup daşar çykdy. Guljahan woran esen öz gowrasy bilen eşegiň bolup ýatyşyny gözlejek boldy. Olam şeýle bir göz gortala bolýan. Guljahan bir bolgusyzlygyň barlygyny şo wada duýdy. Hany çekilbeýlek. Şeýle diýip Guljahan gönüllide içini çekip eşegiň bykyna depdi. Eşek bir gowganan ýaletdi de ýatyberdi. Hudaýym her näsenem yer ýuwsyn, alan eşeňem yer çeksin. Vay 200 manadam kül bolle. Esen bir zat diýip özüni aklajak boldy bolyn Guljahan. Ýok bol, gözüme görünme. Diýip çapjyndy. Özü bolsa eşegiň gulagyndan çekip gördi. Guýrugyndan çekip gördi, bolmady. Onsoň beýle ýanyna näderini bilmän sömülüp duran esene zäherni pürküp urady. Sen bir bagty gara bolmasaň alan malyň görüp almazmyň? Erniň sallap duransoň italanan ýaly alanyna ýör. Hey symmaty goramış. Barny eşeňi nirä dyksaňdykda 200 mandym tap. Şo pul tapmasaň şöýden dir gyryp çykaryn aýtmagyn. Ýoldan geçip barýan bir kysana adam eşegiň ýatyşyny görüpdi. Muny ýazgyrlyk gaňgaça aýdaýyn, uğrun tapar diýip geçip gitdiler. Esen ýazgyrlyk gaňgaçyny gaty tiz tapyp getirdi. Gaňgaçy eşegi görenlen şeýle diýdi. Allap satypdyrlar o. Bu eşek neşe öwrenlikli bolan eşekde. Tiryek tapybilseň aýgowsy bolmasa da epdekden 5-10 paşka kellagyr derman tapsaň eşegiň dikeler. Guljahan muny diňläp durup bilmedi. Tiryek berwem eşek saklap barmy? Inniki bazar içini saklamasaňyz bolmaz. Bazar bunu dermanlaryny keýpini kökredip satarsaňyz da, eger satyp bilmerneýseňiz, maňa muzduny berseňiz özüm sataryn. Muzdy näçe? Ýyllera 25 berýär. Onsoň eşegi gaty gymmat alypsaňyz 200-e satarna diýip bilmen. Wah pulumuz harama çykjak da. Şeýle diýip Guljahan esene şeýle bir hygyrsyz garady bolýan. Esen şo wada aşak bakaýdy. Guljahan her näçe kelle döwsede eşegi ýana galyp sataýmakdan başga çykalyga tapmady. Onsoň dermanhana baryny syrip, epesli derman topladylar. Ýazgyrlyk gaňgaçynyň owru düşýäli dermanlar kim-kimden berip başladylar. Eşek dermanyň ýysyny alandan böküp durdy. Gol dermana topuldy. Şol arada ol tas eseniň dermany elini çeýnäpdi. Kälem esen dermany taňyra atyp geçýärdi. Eşek dermany götür çeýnäp barha güýje ýürüberdi. Asıl ol helki ferlip beten çalajan eşege çalym etmese nädersiň? Asalymdan silkinjiräp otomy berdi, suwam içiberdi. Şeýde başa melamat bolan eşegi te bazar gününe çenni sakladylar. Te bazar gününe çenni Guljahanam ýygana zeýreni eseniň süňüni saraltdy. Sözüniň birinde sen eşek alyşyň ýaly diýip halis peteň biýar etdi. Esen gulagyna keşe diqip gedäýmese bolmady. Edil şowunlarym
esene bir dert sataşdy. Bu derdi ol köp batlap duyman geldi. Eger esen öz derdini özü bilmese, Guljahan esenin derdini hicem duymajakdy. O derdin üstü tötänden açylaydy. Guljahan esenin ýugulmaly jalwarlaryna bir gujaga edip daşar çykaranna, o jalwarlaryň köpüsiniň çep buut çetiniň ýa ýyrtykdygyny, ýa söýülendigini görüp geňaldy. Bu meýdranmyşyň çep buuduna çüý kakıllymyka? Jalwar baryn deşim edipdir. Inni ertir bağlar diýilen gece, esenin okus tutman, gözünü jaýyň depesine dikip ýatdy. Soňda kelip oturdy. Muny duýan Guljahan Gorsanyp geçmiş, yat gömüllü diýip haýkyrdy. Okuyum tutanok. Wah, bagrym mar ýakmasana, uzyn uny yatyp geçiren soň uku tutarmy? Ýok Guljahan, men bir zat aýdaýyn bolýyn, şu sapar bolýa diýäý. Ýassana ýer çekmiş. Neme? Bir eşegi satmasak nädýe? Başga bir ýerini allanymyzdan. Neme? Barjak bana çaşyryp ýörmüň? Men giýje ýatman işläp 200 gazanaýyn. Ýöne allap satmasak ýaşy. Gapyl, lal bolup ýat. Menim başga zadyň gurrugyny etýän röýtdime. Ertirden bilen ýazgyrly gaňgaçy gelip, eşege derman maryny iýdirip bazara alyp gitdi. Esenem işine gitdi. Ýöne uzynly gün keýipsiz gezdi. Ýene de şol öňküler ýaly gamlandy. Öýlenende muň ýoly ahmar çekdi. Şol öňkü erkin günleriň geçip bidenine arman etdi. Ulagly ejesiniň owazy eşdilip gidýär. Efen Muhammedjan, tur aýoglum. Han ogul, tur, men işe gidip barýan. Şaka seni qaymakdan pürläp çık goýanlar. Turduň iýi biçen oglum. Demir gazyň sowuklaş tomsunyň howasy, siýahatçylaryň gylyp duran ýürejiklerine täsir edebilmeýäne çemli. Her duralgada her portda gämi toğtaýa boly. Halaýyk bar aly şowkun türüp kenara dökülýär. Her kim bir tüýsligeýlen. Olaň üçin juda naşça, çeýe bedenini güçeňleýän ýaly, ýarym ýalňaç gelinlerem bar. Keseden bakana edil sıkan orada ýaly görünýär. Siýahatçylar kenarda garaşyp duran peşenili awtobuslara minip, nirädir bir ýana howlugýarlar. Diňe öz kaýutasynyň penjeresinden bu ahwalatlar perişan finnap, ähli zatdan mahrum oturan efenine rahatlyk ýok. Ol anha ýasýanyjy hem şol semizden anyň siýahatçylaryň arasyndan mütemälim saýlanyp, ýeki gapan ýaldyň görülip barşyny öz gözleri bilen gördi ahly. O dinan gämi bilen kenar aralygyna goýulan paýapla bilen dagy, paýapl görgüli, ýaý berip, bil suw digen kirläp gitdi. İlhapus äpet jannaro. On aly hörü men başymdan ýinişini görsene. Esen bu günler gaty horlandy. Onuň öňün burun meselesi gotornykly söýlen soň, häzirde boýnundan ýokary diňe burun gözi ilýädi. Eger şu dişine gitse efeniň näçe gün çydap biljegi belli däldi. Ýöne bir gün öýlen ol hemişe kysyýaly, naharhana ýyldagan soň asrynca baryp, salamula garabanyp gaýdyp kaýutanyň içinden gulplap otyrka. Taşardan semiz dinanyň efen diýen sesi eşidildi. Efeniň demi tutuldy. Ey Hudaýjan, özüň gaýtara bary. Temiz dinanyň sesine gaharam, mehrem dälle. Adat rahatlyk duýanna, efen biraz injally. Efen, eşidesäňmi? Men sanga kol tegirmeýmen. Korkmançykyň. Bagışlaýsyz, tegişip öte keçipmen. Bagışlaýsyz esen. Arkaýyn tünçüňizi alyveriň. Efen sesini çykarmady. Şonda düzena on kaýuta doluny anyk bellide sagollaşyp gitdi. Ve bu heleýiň çynymyka efen iňkisigi otyrdy. Özüne gaýtarylyp berilen erkinlikden bir wada peýdalanyp bilmekde, agşam naharyna hem iýiller soň baryp gaýtdy. Koridordan goňşy kaýutalardan gämi üçünden çoğup gelýän dörli dilläk aýdym sazlaryň owazyda, güçlü tanslan gupurdysy esine hiç bir täsir edebilmedi. Diňe şol günanyň Bagışlaýsyňyz esen, tekisip öte keçipmen diýen sözleri onu gaflatdan oýardy. İki günden olaýam şol temiz ýanan bilen bir stol başynda oturup
naharyp bildi. Ol oturuşuna kiltecik ayaklarını gatı iyide epip oturdu. Bilmedilikde birden ayağını basayma orayın. Öňüm bahar bile ayak basmaktan başlandy. Yüzünü aşağı salyp dinana bakmajak bolup dinlenişýär. Şol bir wagtda da ol dinanyň ahwalyny duýup gelýär. O dinan rahat bolsa, şol bolany. Esen göz gyýtagyny aýlap goýberdi bolýan. Dogrudanam rahat. Şonda da er gorkan ýerinden diýleni. Esenden çekinjeňlik, susluq, ýene de haýdyr bir belamata garaşmak enni aýrylyp gidibermedi. Eseniň bagtyna dinanam o hiç saat diýmän otyrdy. Diňe gitjek bolanyna Esen kimge nime diýmeli bolsa aýda bar. Özüm orça aýtyp beremen. Hoşmy? diýdi de göňüni bir söýledi. Esen özüniň erkanadyna kim onan başlady. Ahara wagtyna gelip ugrady. Ýöňler sowan, ýüzüniň ýagy kesmek bilen şorba ýyp, agly tagam tapmadyk. Üstesine de bugünne de ejer astyna horlanan esene gyzgynja naharlar lezzet baryn berdi. Bay ýyda, soňundan ida hedine görä men ýuly kagada elini süpürip turdy gitdi. Dünýä düzelýäle. Ýöne öňü soňra özüniň syýahaty gaýdanyşyn eseniň ahmyr kemelmeýärdi. Hemem ýene näçe günden öýüne dolanyp barjagyny barmak basyp sanaýardy. Bir gün goňşy kaýutada bir gyz doglunyny bellemekçi bolup, beýlekler bilen bir hatarda eseni hem çağırdy. Ol gitmejek bolsa da oglanlar zorlap alyp gitdiler. Egirilişip oturuşlaryna, saçagyň beýelişine haýran alyp bakdylar. Agy suwur düşüp garwanmaga başladylar. Esen nämeden başlajagyny bilmän bir bady ýaýdany oturtda, ähli adamyň eliniň ortada kiçik tarelkada ýallyraw gara dänejikleri uzaýyşyny gören soň ulam uly şemşesi bilen epesli iş bilen allyda şodurşuna iydi. Bir wada tehel ajym tygrak bolsa da soňra ýakynmy tagamy jana ýara berdi. Esen hiç kime bakman, ýene ol şemşany tümmekläbrä gally boli tarelkada oňluga galmady. Muňa töwerekdäkilerin gözleri tegelenni. Geleni bäri bir söz aýtman, gülmän gaharlanman oturan eseniň birden beýle hereket etmesine gatygen allar. Bir kysany ýigit çydap oturup bilmän paňkarşdylar. Doglan günni belleýän iş bili adyrganyp, ählimize ýetäýedir-de diýip hällenmärdilik edip oturşyna bu ahwaly gördi, zordan aglaman saklandy. Ol bakasy gelmese-de göz gyýtagy bilen esene bakyp goýberdi boli. Oň ýüzünden hiç hilmin utanç duýup bilmedi. Beýle göz çykgynçlyk edýän arkaýyn oturup boljak ekeni. Esen bolsa dünýäden bir habar, ýene ojuk-bujuk zatlardan agdyny açyşdyryp da garnyny ýagşy oturdy. Ondan bu köpçülükde onuň içi gysyp başlady. Gowy kaýutaga bir köýde owasyny, oglany, traktoryny ýatlap oturany kim görmedi. Ondan ol o minetde de imaý bilen turup sag bolun diýip çykyp gaýtdy. Kelýäka kellesine gelen zat şu çimçelep ýen ýallyk gara dänejikleriniň adyny bilmeli. Hemem inneki düşlän ýerinde şonu magazynyň alyp iýmeli diýen pikir boldy. Bir hilije, bir ýeňsi tagamlyja zat ekenaý. Ýöne gäme iki günnäp hiç ýerde togtamasa nädersiň. Şol ýürlenip, toglanyp, bulany wakýan ýeni seýder ýaly hemem aňarsy bäzi görünmeýän adam aýagy sekmedik tokoýlar, başga alysçyny hatda goşlarym gözilenok. Beýle de tokoý bolar ekenok. Oboda bolsa bir agaç tapjak bolsaň janyň çykýar. Tapan soňam atamyň bakasyny bermeli. Esenne ullukan ýük maşin bolan bolsady, ol minniýen agaçlardan saýlap seçip, maşinyny masypläp owasyna alyp giderdi. Elten soň özüne gerek agacı alyp galanyny hem işde şoglanlara satardy. Ýok gymmat däl, gaýta spekuliantlaň mülkünden ipesli arzan satardy. Hanha gary traktorçywa jaýyny basyry bilmän gyşda kerpejini ýagyşgar eredip taşlady. Artynja agacı ozaly bilen garlar hüdürler. Algarly, dostluğun hatirasyna taňa arzan agaç berin, alla jaýyň basyr. Wagt gülýär boljakly, arman esenne ýük maşin ýokda. Esen uzak sebirden ýük maşyny agaç etmegiň arzuwyny çekýärkä, kämidäkileň ähli eseniň işbiri çemçeläp işini bir-biri görnüň berip buluşýardylar. Käbir ýeňlekler bolsa,
Eseni görünüp panqarşyp geçip gidýärdiler. Esen özü hakda bir hyşy-hyşy gurrun edilýänini sähel guman etdi. Ýöne anyk näme hakdalygyny aňşyryp bilmedi. Üçüncü gün gäme bir durulgada togtanyna şol öňkü semizden ýanyna bardy. Hawa özüm gorkusuz, ürküsiz bardy. Sebäbi soňky günlerden özüni alyp barşymy eterýärdi. Daýda şu şäherde näme satylan okmuka, näme de adyny bilemok bol ilýanlady-da. Ýyllar dowup garadäni. Ağzın atýan ol irap gidýär. Bilmedim nämeň dänesidir. Senan esenin iş bilýänini işden bolmaly. Gülüberdi. Ha, ağzın lezzet tapaýdymy? Ýokla, aýyny magazyna bar bolsa alyp göräjekdim. Ol iş bil diýenlerdir. Magazin tapmarsın. Onga ketde boşluklar iýip biledi. Bizge yetmez ol. Yetkende pulunda yetmez. Kilosu 50 tinge denmiş. Dadyp körgenim de ýok. Dady wa gördümle, 2 şemçiçik gördüm. Temizden esenin äwmezligine ýylgyryp, iş bilemezkeli şöyle sähelçe çalyp iýmeledigini. Şol oturluşda esenin ähli adamyň diline düşenli gyssalman gurrun berdi. Ana esen şondan soň öz edeni işini akıl ýetirip müýnürge tutanyp başlady. Gelen geçen oňa bir göňsü bakyşyna, käbiriniň panqaryp geçişine şondan soň düşünüp başlady. Ol ünlü doglan günlü berilen gyýda görünmekden çekinni. Ýöne iş bilen kilosyň 50 manatdygyny ananyp bilmedi. Hey beýle de bir zat bolarmy? Mysal üçin ol gymmat şokolad gördi. Kilo 8 manatdan ekeni. Gymmat kalbasa gördi. Kilo 11 manatdan. Emma ilýän harydyň narhynyň 50 manada ýetenini akyl ýetirip bilmedi. Arzanlar, şokoladdan gymmat däldirler. Onsoň magazin söküp baran ýerinden iş bil sorap başlady. Ahir bir magazyna barlygyny bildi. Bankada 38 köpükden esen tanış bilişim ýok ýerine orçça sözlän boldy. Dwa banky ikraber kagazy donup berilen 2 banka iş bilişin bary ýok 76 köpük töläp esen şondan gün gäme tarap eňip gaýtdy. Oň niýeti häzir gelişi 2 bankanam şo ýyza berip diýinmekçidi. Kim aýdýar iş bil gatdyp, kim aýtsa ýalan aýdýar. Kilyeti 50den diýbe mallaýan ekenler. Bankasy bilen 38 köpük. Esen gelişine şo ýyzyň kaýutasyny gapdy. Gapy açyldy. 4 gün eseni ank-tank bolup bakdy. Gyýylan biri Vera, bu ýigit ikra ýesgelip bidenler, ikra ýok diýär. Diýdi. Onýança esen ikra sözüni eşitdi-de, hawa, men size ikra getirdim. Tebirde hemme zat bol, gaty arzanyja, diýdi-de, elindäkini Vera uzatdy. Alal, ak gürüm bilen berýän. Vera o zady çekilinjeňlik bilen allyda, stolga goýdy bolýan. Başga bir şo wada kagaz dolu gaýyrdy. Badamjan ikrasy? Vay bagty gara. Neneň muny utanman ýetirdika? Vera elini ýüzüne tutdy-da bir oturguda çöküp sessiz aglap başlady. Ýanky ekabir gyzy bolsa, "Beýle ekran eltde sırňa ber." diýip bankalyň bir gaharly garba ballady esene tarap edil atyp saljak ýaletdi bolýan. Esen gorkusyna badabat kaýutudan çykyp gitdi. Bäp aýal bilen janlaryň diline düşürýärler o. Bular şemal ýal üýtge ýapdyran wady diýen. Esen gynansa-da begense-de günniň şol bir geçip duruşy özüm parksy geçýär. Esen Güljahanyň sargan latlarynyň köpüsini alan ok. Eger şeýle uzak ýöle gelenje gaýdym 2 barmagyny burnuny sokup baraýsa, Güljahan ol etşeýnän ýaly şeýnemezmi? Onsoň şunça uzak ýola çykaran harajadyny kim öder? Güljahan, "Üýt goşuk sat getir, 2 wakatyna satyp ýol kireň öwedin nolaly?" diýe. Her duralgada ýyller üýşüp muzeýlere, sergilere, türlü ýadygarlyklary tomuş etmäge isteler. Esenin gözleri magazyn boldy. Her baran ýerinden Güljahanyň sargan zatlaryny gözledi. Oňly zat tapman alzyrady. Esen bu syýahatyň marşrutyny entek ulul şäherleriň barlygyndan, öňde has üýt goşuk başdan geçirmeleriň garaşanlygyndan habarsyzdy. Ol görgüniň ulusyny gördüm hasap edýärdi. Şoňa görädi bar görgü ýyzly galandyry edýärdi. Ol aýdylýan ak gaýlaram görünmän geçdi. Ululy buwlarym görnünok, bar ýalan ekenne. Esen Krasnoyarskdan Owramalynyň öňýany aýlara bererniň niýet bilen alan 1 kilogram şokoladyny ýada saldy.
Ayağa veremden özüm yeyinne. Alnyşy ýaly goşlaň arasyna dıkylyp goýulan şokoladlar kayutanyň gyzgynyna ire bakyp pulsaşyp galypdyr. Esen şokoladlar edilmesi ýalydy. Indi esen aýdanam bizar buzdurdanam. On hiç saat görüp gelenok, hiç saat bilen hoşy ýok. Bir arzuwy çaltyrak öýüne barmak. Gelenler gele görsin. İl bilen traktoryny tarladyp meýdana gidip, gulmatan soňam dolanyp geleni dünýä malyna degýär ahyry. O wadaşlar her näme diýselerem, her neneň lakam moýsalarym, gızda gelenle esen gowur ýalar ahyry. Hanha öýleni bilmän ýörkä esen öýlendirilmiş owa dälmi? Alagada täze traktor verilmiş owa dälmi? Ählis tanış, ählis garynnaş. Esen kolhoz başlygyda, baş inženerde brigadirem edil öz inisiýaly görýärler ahyry. Ähli baýragy esen eçilýärler. Onsoň bu ýagşylygy bilmese bütün iýilgenler hezmet yaraşmada mekenliyerler. Gäme inni seýrep durýar. Fugusyny kiýaryp, ýoňa baka şol süsnäp gidip barşy. Derýa hanasy giňelli gitdi. Uzak kenarlarda ansçyn görünmedi. Deryada aktırlanna topardan alıp kenarda yarım gowrus çüýräp, yarım gowrus suwdy çüýräp, ahmyrly görülüşip ýatan agaçlar gözüýärdi. Öňler duşýan 5-6 öýle ağaç owasam ýat boldy. Diňe tokoy, şahalary pürler bir-birige çolaşyp çaşyp, başyny gaty dik tutuşyp oturan agaçly tokoylar. O agaçlar bir-birige şeýle hemden bir-birikden hatirjem görünýärdiler bolýan. Bir ağacı yıksan ähli ağaç üstüne yıkılacak ýaly görünýärdi. Ol ağaçlar gazaply sybyr ýerleri desseňje ösürýärdi. Özgelerden saýlanyp ösüniň başyny kesip goýberýärdi. Ösüşde özüňinden iýdi gananlar bolsa, tokoy kanuny saatynda iýiledi öldürýärdi. Bu jele gaýlaryň düzgünli şeýle. Gäme demir gazagy ötdigiçe howanyň gyýgy ajaýanyny esen öz teline duýdy. Asmanlaryk ak bulutlaryň rengi kim garaly urady. Ol kenara gamgyn makyp duruşyna agaçlaryň düýbüni ak çarp görünýän zatlar gördü. Ilkibada nämeligini bilmesede gitdigiçe has köpelen soň ak galynyna sydygylmyldy. Tüýs gyş mekanyna gelen esen gumansyz göz ýetirdi. Kenarda isen hol Alla urrady salgym ýaly görünýär. Ondan münden akyp barýan bu bölekleri qara bulutlaryň arasyndan käme-hal çykyklaýan gün şöhretyne ýyldap gidýär. İçinden zowun geçýän soğuk şemal boynuny iki çiğniniň arasyna gizlän esene geçenmişde bolan bir wakany ýatlatdy. Eseniň garly diýen işdeşi sürçükli günüň birinde tekerli traktoryny derýa köprüsiniň üstünden sürüp barýarka taýyp derýa eňterlip gidäýipdir. Öz diýil galan marsady traktoryň suw düýbünde galmasyna esen gaty gynanny. Garly gowaglan, özüm eseni gowurýar. Şu traktor esen çykaraýsa näder? Hem garly ýagşylyk etdi bolar, hem ýyly aňkadar. Şondan soňra esen plan pismedanyp, bolgusyz gep tapmasalar gerek. Uzyny gul oň küýüp pikir derýä düýbünde ýatan traktordan daşlaşmady. Sebäbi garly bilen näçe ýyllar bäri işleşip gelýär ahyry. Garly da esen burun diýä bolýan, diýse de kiçi dillen bärdi diýä. Inha traktory agaç süýrän ýaly süýräp çykaran soňa burun diýäýmez. Şol gün esen gulmat berenne traktoryny tarlatyp işden aýtdy-da, garlynyň traktory taýan köprüň ýanyna keserdip goýdy. Eseniň bir hyýaly bilenni Murat keldiýen bir traktorçy görüp, ony godastyna alyp gaýdy berdi. Emma esen münden habarsyzdy. Ol öýüne piýadalap gelip gillap goýan bir şüýje aragyny galyň paltosynyň goltukçusyna atyp çykanna Gulja hanam eli süýt bedirelik kümeden çykdy bolýan. Eseniň ýüzüren küýüp gäp gitdi. Aýu, nire aguradyň? Bu sowukda öýkeniň doňdurjakmy? Häzir geljek. Eseniň ýörüş öňkülere meňlemedi. Özüne çaksyz möhüm iş anandan ýaly, onuň diňe özü bitirip biljek ýaly duýu halybyna gapmanan soň özüne göwüni ýetip giň ädimläp gitdi. Aýalym ýüzümden garap galdy. Belki ahyrky ýerde garaýandyr. Görmeli, meniň emäçinimdir. Esen suwda traktoryň nirde ýatan anyklady. Derlew eşiklerini çykaryp, trosoň bir ucuna aldy, derýäge girip gitdi. Gyş suwy etiň kesip, ganyny doňdurup, damarlaryny ýygyryp düýrüp barýar. Esen derýäň ortasyna baranda çümdi-de, asalymdan galkyp, akamyň garşysyna bir kuçkula çizdi.
Demin dürsäp ýene çündi. Bu gezek uzak eglenip birden hopup çykdy. Suw kesip dağlap demin tutup barýady. Esen şonda da ýene bir ýola çynıp çykdy. Suwdan çykyşyny algap, arak içýän agdyndan gulgullady biçdi. Hasır-husur giyinip traktoryň ýyly kabinetyne sümüldi. Traktor ejerli ses çykara tüssesini garaldyp ahir derýa düýünläten traktor süýläp çykardy. Esen şo wagda troz çözdü. Ýanadan traktoryna minip keýip honsurup gaýtdy. Ol diýişlerini şakardadyp janyny alyp barýan sowgaçydaman her küçüýşäniň düýünine galan aragam ýolly içdi. Ennamyna ýyly ýaýrady, keýip kök boldy, başy dumanlady. Häzir öýe baryp Guljahyna näme diýjegini oýlandy. Elbetde barşyna gozary bilen Guljahan gojagyna gasar. Ogly ýatmadyk bolsa goltugyny götürüp asmana bökdiler. Onuň ogly ýaly ogul bijeli gaýlarda ýokdur. Edil bezirgeniň marda. Özüm şeýle bir qaýqasyna meňzeş bolýan. Üstesine de ejetine garanyna qaýqasyna has dost. Ýöne qaýqa diýip ýykylyp ýatyrdy. Arman ogluşmak alkyçyrap, bolmasa da esen ony traktoryna mindirip uzak meýdanyna aýlajaklar. Ogly bolýan tüýs ogullar edil bezirgeniň marda. Esen öýe bararda Guljahan bize iş bitirip gelenler diýer. Tassu wastyna demirleri çolaşyp galypdym. Bir ölümden sapıp geldim diýer. Guljahan näme bolanyny sorar. Esen jikmejik aýdyp berer. Guljahan ananmaz. Emma ertel il bilen esen Guljahana şo derýadan çykaran traktoryny görkezler bolýan. Şondan soňa ananarda. Başlyga garly dostuny şuň buýuşlasamyka. Ikisen begener. Başlyk begenjini ýaglyja goýun bayrak beräýmege mahmallar. Iň owsy ertel garaja ýylýşen wagt aýdar. Koy ähli adam eşitip ank bolsun. Göwni ýetmän ýörenler eseniň nähili iş bitirbilişini gözü bilen görsinler. Kim öýler erkek saýan bolsa, şeýle aýazda derýa berip traktora trosdan çykdymna, ýekejetemedi bilmez. Men wer dedesini ýanyrdym. Esen uly ýolly traktoryny iki ýana şaýkap öýe gelenine zordan düşdi. Aranjyra bazdyklap öýe girenine, onu gören Guljahanyň gahar şo wady depesine urdy. Esen gelişine gujak açyp topully bolýan, aragyň aja ýeti Guljahanyň ýüzüne urdy. Ýite were ýaş kesilen, doňuz ýaly porsiýon başyny ýewersin. Hani öýden gümüň çek. Guljahan men traktor çykardym. Herne traktoryň aşagyna gaçyp ölseň de ýok bol. Nirdi çen bolsaň şo ýerde ýatber. Öýde ýatarny we gumanam etme. Towa. Beýle bozguklygy ýokdular. Öýleneni içmese, ogly bolanyny içmese, inni haýsy eşekden nufal bitçäke. Neme bağışla, traktor derýadan çykardym da. Hakyt piýan bolup derýa gaçdym diýsene. Durber wakaly, ertire barçyk, ara eşek bolsaňmy, şu öýde ýa-men ýaşar, ýa-da sen galarsyň. Bellisine derne? Näme? Men piýan näl ho? Çık. Şeýle diýip Guljahan eseni ýyl otogdan ederdedip çykaryp, içinde aýaz tans edýän peşsiz jaýa dykyp, daşyndan gulplap goýdy. Esen köni guşul ýorgun tap üstüne çeken soňam Guljahanyň gargyşly höňürlüsi geldi durdy. Daňdanlar sowuk ýygyryp, diýdi eňegine degenle esen oýandy. Men näme üçin sowuk jaýda ýatdym kam diýip gözlerini elek çelik edip ýerinden turdy. Ennam jany saýgylanan ýaly agyrýa. Agyrdan ýa baş çatlaýa. Ol ahyry öten akşam gywa kalyr dumanyny ýatlap başlady. Boho, bugün ýerden başlyga buýuşlamalaryň başlyk bir goýunjyk beräýedirde. Goýun süýläp gelsem Guljahanyň ömrü kösi ýadylardy. Aýat eseniň süňklerini titredip başlady. Ol ýorgonyň daşyndan bir keçä düýürlense de sowuga çäre bolmady. Asyl daşyna garaňda öýüň içi has sowuk göründi. Onsoň esen daşga gapyny etdi bolýan, daşynyň gulpy şakırdady. Biçare galan esen tägün nogup iýlerýän çajaýyň içinde iki ýana gowdurla diýerdi. Aýaz gowdy ol gaçdy, aýaz gowdy. Ahir goňşy togdan oglunyň agasy Guljahanyň mozu ýogyň sesi eşdildi. Bir salymdan penjerem öňe garalyp, Guljahan tütüýüniň üstaşary öýe göz aýlady. Esen penjereye tarap ylgady. Guljahan açawary, sowgally ho. İçýäniň arak bolsa ajalam almaz seni. Wah ýalňyşymy çypdyryn. Ho garlynyň derýägiden traktoryny çykardym da, gaty işäm soň
Neme däýipdirnä? Sennenem derýa giren bolarmy? Piyan bolup özüň gaçansyň. Ýok, how öwliýa kessin özüm çykardym. Gapyny aç häzir başlygy buýşlap bir goýnuny alaýyn. Ýok, meni beýdip allawa salyp bilmersiň. Şuň sen bilen bellisine diýençem gap açylmaz. Häzir bereket agan bar çagyraýyn. Öňkü gedeklerim Guljahan wakarna eýelik edip bilmedik porsotlary, gonu bereket agalara ýumlugýady. Hamana durmuş gura bilmän oturan iki insany duşuran üçin bereket aga günäkär ýaly. Oňa minnetli söz baryn aýdýady. Onsoň bereket aga biçärede Guljahanyň ýygyna düşüp gaýdy berýärdi. Gelip esen aýratyn bir jaýa salyp hergede gaýrat ediber. Öňe soňy sallahlykdan owdur. Guljahanyň gakarny getirmejek bolawary diýýärdi. Guljahan bolsa esene gaty käýändirin. Indi seniň sözüňi ýykmaz diýip gidýärdi. Emma bu gedek bereket agaň ýüzünden gar ýagýardy. Ol hatda jaýyň gulpuny açtyrmakda penjereden gepleşip başlady. Inim, sene gowuglan nälekenim? Ata-babaňda aragyçan ýokdur bol, sen tüýsü bozuklyk etdiň. Nemede bereket aga? Ay goýsan ay. Aragyçyp traktor sürenmersen kim bilýär? Adam mastırdyňmy, howly ýumurdyňmy? Gaýdyp şu ährimar agzyňa alaýsan eşitmedim diýmegin. Gül milisen öňüne salyp goýberýär. Jan agam gapyny buraşdyra bar ho. Inni hiç aragyçmaýyn. Bereket aga beýle ýanyna duran Guljahana garap, "Anha keýgim, andy çypdyr goýberýäsene" diýdi. Guljahan gapyny goňuny sydaşdy bolýan. Esen öýden çykyşyny gün traktoryna ýöneldi. Elbetde bu çakaçyny garajdaky adamlar dagandyr. Şoň üçin esen ilk ötün agşam çykaran traktoryny görüp işe son gitmekçi boldy. Ol derýän arasyndaky traktoryň töwereginde hümürlenşip duran adamlary beýle ýanyna başlygyň maşyny bir kustan traktor uzakdan görüp hasan begenni. Esenem traktoryny bir garada goýup iş bilen ýakyn bardy bolýan. Görse Murat kel, ähli halaýy agzyny ankardyp ýerýadan traktoryny ýatyp çykaryşyny görüň merýär. Esenin bütün bedeni owşap gitdi. Ol gün Murat kelin ýanyna bardy. Murat aga, traktor men çykardym ahyry. Turanlar bakırdaşyp gülüşdiler. Sen çykaran bolsaň şu mahal aýdaýsaň bolmadymy? Traktor çykaryp begenji marak işdinde. Halaýyk ýene gülüşdi. Başlyk efenden ülsüni sowdy da bir küçküşä iş buýrup maşyna minip gitdi. Efen bu adalatsyzlyga çydam edip bilmän sanrap el aýagynyň asyna açdy. Märekeden siz çykyp ölü gowunly gaýdyşyna göni öýüne gelip zordan ýorgana girmäge ýetişdi. Guljahanyň höňürde ýegenjine meşitmän orta tamdyra dönüp ýatdy. Esen bu ýatlamalaryň başyny açanna kowan has hem sowany diýip galdy. Gemidäkilen uçdan tutma ählisi kış giyimini giyinipdiler. Ýigitleň köpsünne bolsa edildilleşilen ýaly, bu kurdogyň ýapyp duran gara jemper hemde gaýçdan dikilen gara penjek bady. Bu giyinler Esenin göwnünden turdy. Olam deň duşlar ýaly giyinip gezip geldi. Häzir bolsa oň eýninde ýuwjak köýnekden özge zat ýokdy. Onsoň günortan naharyna dilmeç aýallan sorap, şeýle evine şiklen nerede satylýany sorap bildi. Öňde kiçiňrek turalgady Esen şol gara jempere duşaýdy. Gammadam däliken. Ol jemperiň özüne uly kiçi boljagyny deňäp durmakda, tizden tiz hasap başyp gäme tarap ýerip ýatady. Gerşine geydi, ýeňe uzynrak, diýan ýok. Eppesen gülýaly bolar. Etegide Esenin diýdine ýeten kirleýär. Etegi nişan farklı. Salwaryň içine salsaň görünjek gumany ýok. Eginlerine boynuna holpurak bolsa da çykarmady. Onsoň ol boynundan aýran galy suwuny, jemper giyýän soň ýaňadan asyny aýnada gördi. Gelişýä. Inne bir kemi gara penjek. Onuň tapyp biläýse tüýs bollugy. Esen şu görnüşde owa barmak ýüregine dowdy. Maňa gowly ýetmän ýüreniniň agy açylyp galsyny. Şähere gezmägiden oglanlaram asalymdan köpürdeşip ýynylar. Görseler Esen jolunu täzeläpdir. Düýürlenip gamça dönen garstuk taklygy. Bu günlerde Esenin boluşyna belet boluveren oglanlar bäh boluşyp Esenin çygyna gakyp malades diýip ýaňsyl gülüşdiler. Oglanlaryň bir emeli gaýşdan dikilen köne penjegi çemedandan çykaryp Esene giydirdi bolýan. Şapda. Şunu sana sowgat bereýinne. Al.
Ol muny esene zordan düşündirdi. Men täze penjere aldym. Indi maňa on geregi ýok. Arkaýyn geýber. Esen çurt kesip garşy bolup penjere almady. Ol yer olup yerde galan pukara däl ahyry. Ondan yetimlik bir aýam geçip gitdi. Aýally ogully aranmaz döwletli boldy ahyry. Onsoň esen şu ýagdaýda küçük zekat alan ýaly edip mutsadalarmy? Pully berse ol başga gep. Esen muny düşündirip bilmekde bunu dilmagynyň ýanyna eňdi. Onsoň ýanky semizden gabarlyp geldi-de eseniň aýdanyny terjime edip berdi. Penjegini berjekdi her näçe da esen mutsat almajagyny görkezdi. Onu eçilenini beräýsin. Esen göwnünden çykaryp 3 onlyk ulatdy bolýan. Jigit pul almady. Ahir eseni göwnetdi. Şeýdip esen penjekli boldy. İl dagan soň eseniň ýeköz gara penjegi gara jempiriň üstünden giyip, aýnan öňünden aýrylyp bilmän uzak durdy. Şo mahaly penjegini beren ýigit bir zatyny alyp gitmek üçin kaýuta girdi. Esen oňa minnetdar bakyp, "Spasiba" diýdi. Ýigit onu görenden içi gülüp başlady. Şonu da özüni agras tutup, eseni gara krem uzatdy. "Şunu penjege çalsaň gaty gowy bolar. Soňra bolsa näme etmelidigini eli bilen düşünürdi-de, başam barmagyny gaýşardyp, "Wo" diýdi. Esen düşündi. Ýigit çykyp giden soň oýlandy. "Bä, penjegem ýaglanýan eken o. Ay näme gaýşdan edilen zat ýaglanmaly bolar-da. Bolasa käbiriň eline klowurdap dur diýänne." Onsoň esen soňa goýman urtup penjegini ýaglap başlady. Dogrudan penjegini ýagdaýan ýeri klowurdap barýar. Herki köne görünýän penjegini görk gowlaşaýdy. Esen penjegi şo durşuna şykan ýere salyp goýdy. Ertirgän bolu şähere barýarmyş. Ana şonu giyip çyksa-da bolar. Şol egin eşigine suraty düşse-de kim däl, ýadygarlykdyr-da. Onsoň bir mahallar ýigit durun ýatlamaga ýakymly bolar. Esen işini bitirip özünden göwnü hoş bolup koridora çykdy. Arkaýyn gelmeledi. Gaýdyp kaýuta girenne, burnu her näçe uly bolsa-da hiç ýys duýmady. Penjereden makda turdy. Kenar bir aýam bitip gidipdir. "Bir deňde düşündir sow" diýip esen tähel howsala düşdi. Sebäbi kenar görýärkä esen arkaýyndy. Gämi garp bolsa-da kenara ýüzüp çykyp bolar. Häzir bolýan kenar görünmese nädersiň? Kenar ýetdi, eseniň rahatlygyny bile ýetdi. Akşamlyk oglanlar kaýuta giş dolandylar. Penjek beren ýigit bolsa asla şo ýyjy gara bermäňdi. Kaýutaň içi qara ýağın eýsinden ýaga ankaýady. Esen bolsa gaty putu uklap ýatyrdy. "Oho, bu intelligen köşüni kaýutada ýaglap durýar." Eseniň garşy boynundan aýyrman ýörüşini görüp, oňa şeýle lakam goýupdylar. Oglanyň bir eseniň köşüni tap ýyskap gördi. Derin agyr ýeri burnuna vurdy. "Ay ýok. Intelligen köşüne ýag degirmändir bolýar. Şu qara iş bildirigine qara ýag ýen molaýmasyn? Näme diýseňizem gördi durun. Bar belaş intelligentdir. Ýene bir hokka çykarandyr zalwat. Şumat bizim sesimizi eşitip ýatsa-da gözüni açmaz. Gelin şunu oýaryp näme diýeni soralyňa, bolmasa bu iş janymyz alar." "Ýok, intelligent resmini diýsin o. Oýarsaňyz olan men qara ýag ellämegem, görmegem diýse, özüňiz tanarsyňyz. Gows kaýutan gowja ýelejelip ýatyberýär. Dura bara şemal qara ýağın ýysyny bir wada aýran ýalam etdi. Gapyny penjereni ýapdylar bolýan. Asalymdan ýeni öňköňkülük boldy. Ay bolýada. Ertir nahari we türkalar esenin dilmagy oňa ýene bir sagatdan Dudynka diýen şähere barýanlaryny, o şäherde zat köpligini aýtdy. Soňundan "Sen nime alajak?" diýip sorady. "Gelinimin sargydyny bitirsem bolýar." Semiz aýal ýaňsylyrak gelip goýberdi. Asalymdan kenar golaýlaşyp, onu munny jaýjagazlar, awçy gaçyp atalgylary görnüp urady. Bir salymdan bolsa gämi gat uly porta geldi. Uzun beýik gämler gapdalyny kenara süýüp koşup durdular. Äpet kranlar bolsa boýnuny egereldişip ýükleri kiýana götürýärdiler. Kaýutadaky oglanlar bir ýam şaýyny tutup düşmäge taýýar bolup taşda wuraýýardylar. Eseniň bolu kaýutadan çykmak kyn boldy. Ol gystan man täze jempirini giydi. Üstünden gamça dönen garşdygynda kyndy.
ayna bakıp öz görkünden gana bilmändirdi. Soňmal fakat ähmiýetli işe baş goşýan adamyň sallanmaly bilen bardy da şifaner emaý bilen açyp gara ýağyn iýit köp duran gara penjek serfap alyp geydi. Hondan märs bolup ayna bakdy. Kim bady ýok. Wah esen şu durkuny owalaşdyr bir görsedi. Gördükleri gaýdyp esene gowy etmeçilikli bakmalylar. Gaýdyp esene lakam dakmalylar. Ol koridordan çykandan ýürüýüşini ýetdi. Apang masyp töwerege bakmaň etdi. Gemiden düşen fiýakatçylar ýürüýt awtobusa minýärdiler. Eten soňrak gelen soň dıkmış awtobusyň öň gapysyndan sümüldi. Kimmedir oňa bakýan ýaly. Boy baksınlar. Ogurlyk zat geýen o ahyry. Etenin gapdylyna duran aýal burnuny uran ýysaçdan edip durup bilmedi. Ey Hudaýjan, edil ýöne aýak gap kreminden ýasalan ýalan kaýada. Eten düýbünden hiç zat düşünmän şol öňkübady howalygyna bakyp dur. Salonyň ýyzragyna ýylgyryp bakýan ýigide göz düşdi. Özüne penjek beren ýigit görüşleri çakmışdy. Etenem ýylgyryp goýberdi. Penjek beren ýigit şo ýylgyryp duruşyna düňkü ýaly ýene başan marmagyny gaýşartdy da "Atlichna" diýdi. Esen Hawwa diýen ýaly başatdy. Ol ýüde minnetdarlygyny ýene bir gezek aňdyrmasa göňüli ýynjaljak däl. Issesine de eseninni "Spasiba" diýen bilýär. Onsoň ol şol dykmyşykda duranlara süýkeni şo ýüde waka onda urady. Duraberdi duran ýerinde diýip näraly sesler çykyp başlady. Esen arka çetinden geçip barýar bolsa bir ýigit "Dogonlar, bu zalowat ählimize kremiýetini ýetirip gelýär. Wah iýiş şagaryndan aýlanaýyn" diýip jany ýanyny seslendi. Olentek özüniň gar ýaly apbakça sport giýimine Esenin gara ýağyn süýkäp geçenni daguraýsa ýüregi ýarylsa gerek. Esen özü diýen işinden özü bir habar tiýdirä şo penjek beren ýüdüň ýanyna barap gelip şo müňdäp gelşi. Awtobusda diktoronyňa tas ählisi diýen ýağyn çarşap geldi. Penjek beren ýüd bahwaly fiň napdyrşyny ağlajagyny güljegiňi bilmedi. Ol penjege gara ýağ salmaga maslahat berenne soňuzda beýle bolaýara möýtmänni. Anha esen burnu bilen ýol açyp, oň ýakynyna geldi-de öňkü ýaly minnetdar ýylgyrdy. Emma penjek beren ýüdüň ýüzünden gülkü bir ýam etip gidipdi. Ol özüden işine de ökünýärdi bolýan, başga bir pikirem oň keýpini bozdy. Esen şo gelişine gelip özüne de gara ýağyn süýkäýsini ýatjak. Oň eglini ak penjek, ak şalwar, köýnegim ak, hatda galsugum şolara renkdeş. Edil pikir ediş ýaly esen ýene bir adama garapyn süýkäp geçse, onsoň gezek şo ýüdünki, ey Hudaý, nämesim kam? Ýigit esenden gaçap gelip ýygy çekiljek bolýar. Ýygy dykmyşyp özüň bir-birige burun degişip duranlar närazy seslendiler. Rahat dursaňlar, ýygy duranlar öldürmek hyýanyňyz barmy? Niýerdi daýaňyz? Dykmyşygy çydamaýan bolsaň başlyk boluň. Öz başyna bir bolga, bir şafýor. Penjek beren ýigit bu sözlere jogap bermän ýygy daýa. Emma ýygy jylsyny hiç ýana bütnetmeýär. Şu mahalam esen edil alkymynyň boýuny süýnürip çykýar. Hemen şolan kötü ýaly ýylgyrýar. Emma ol ýylgyrma ýigide şeýle bir ýakymsyz görünni, şeýle bir ýerliksiz görünni. Istetine de esen o ýigide iň hamsyk, iň ýigrenji adam bolup görünni. Niýerden men oň bilen kaýuw tutuş bolup görün. Ýere oňa penjek bermek niýerden kelle gelip berdiýsene. Penjek berdiň taň etdiň şoň bilen besedäý melekenim bolýan. Wah, şu bolar bolmaz degişmämiz barda. Anha häzir akça kostyumyň garaja ýağyn suwap başlar bolýan. Etçe galajym bolmaz. Onsoň degişmäň näçe durýan hasaplaber. Şo mahal awtobus duýdan su togtady. Birdenem badalyp ýöräp içindäkiler öňe ýygy siltäp goýberdi. "Wessalam, täze harit taýýar." Esenin molda şol bir parhly. Ol taňryal kafyn. Bizem iýleňine geýinlik gowlaýdy. Bir ýagşylygyny ýatdan çykarar ýaly bolmady diýip sarnaşdyrýar. Soňundan "Spasiba" diýdi. Penjek beren ýüdi tutdy. Etçegine de sag bolsun diýen bolýar. Awtobus asalymdan bir kiýoda halaýygy erwet çaýkady bolýan. Esenin öz penjegine gara galmat diýen ýaly. Ähli garasy töweregindäki biçärelere süýköldi. Indi gara ýağny bütün awtobus tutdy. Adamyň kellesini agyrdyp gaharyny ýetirip başlady. Awtobusyň çaýkanmasam muň üstüne boldy.
Abtawuzda qılar xarşan aşadı. Yöne intek gül ýaly egine şiklen qazany fikolun ýaly qaralanan bir habardylar. Onu duýdukları dagy olaň öňüne döwdürfün. Ýesenin görgüsi ýamanlar. Her kim onuň bir çygynyňdan tutup çekeler. Jany ýangyny her kim kemmel sözläp gyýgyny pürkür. Köpçülükdir. Söýgünem tapylar. Eşigimi töre diýmeklerim mümkin. Bulan ählisine ýesenin bir özüne ýazyp jogap tapar. Jogap tapany kim onuň diline düşünjek? Bolsa da şu mahalne ýolagçylar öz egin eşikleriniň ýagdaýyny duýdular. Nede esen öz başyna ýenje howp duýdy. Diňe penjek berenigi keniden güljegiň ağlajagyny bilmän durşuna, egin eşigi kapalanan adamlaryň eseni edeni üçin oňa azar ýamanyny berjeklerini öňünden duýup, öňü soňra eseni bu beladan sypdyras geldi. Ol eseniň golundan çekdi. "Ýür, magazynlary görkedeýin." Magazyn sözi eseniň gulagyna hoş ýakdy. Ilkinji giren magazynynyň gapakly kitijik gadan gördü-de, şo wada goltuk juýsyndan Guljahanyň sargyply gagyny çykaryp okady. Gapakly kitijik gadandan ikisini al. Esen iki gadan ally bolýan her ki ýollaşy. Eli gadan aýlanyp görme uslup görmekde. Esene düşünmese, onu şu köçäniň ogry bilen aýlany berdi, dyp berdiğini çaldy. Her golunna aktorda bir gadan sallap çykan esen, bu gowy şähere keni diýip ýene bir magazyna sümülli. Onuň inne bar pikiri kuýy, zada gönüp dünýäni unutdy. Ol inne magazyna termos gördü-de, gadanlaryny ýerde goýup ýene şo sargytly kagazyna bakdy. Täş sultan gelnejen kiýaly termosdan bäşini al. Ol bäş termos sorany saçyň gözleri tegelenli. Ýöne beýle ýanyna iki gadanyň hem eseniň kiligini görünni, sesini bäş termos uzatdy. Bay gowy şähere kenay. Öýe eli boş barmakdan gorkup Guljahana näme bahana tapjagyny bilmän ýören eseniň gaýgysy ýeňledi. Gadany görse, termosy görse bay begenere. Esen termoslar emay bilen goltugyna basyp, ýerleşenni toras alyp gadanlaryny göterip ugrady. Göwnüýsen hol alasmanyny guş bolup uçýa. Haşan gören zady. Beýle gadany beýle termosy. Buhary emir hem görennäler. Guljahan gördügi begenip topulara. Çip goltugundan termos sypyrylyp aşağı gaýdyp başlanýan, esen şo bada aşağı çökdi-de zordan saklap geçdi. Bir de ulayda Guljahan men kellämi döwer. Gadanyň agramam ýetip gelini üzüp barýa. Ol adamy ýygjanmadyp ýygşaryp barşyna bir magazynyň gapysyna adamlaryň hümür tutuşup duranlaryny gördi. Ýere bolşun ýagdaýyň şuň ýaly geçdigi berdi. Emma geň we satylýanlar diýen pikir eseniň ýoluny ala taýap goýdy. Onsoň ol goşlaryny bir gara derejelap goýdy-da, tigirlenip baryp mähelläň bir garasyndan bakdy. Behküs esene gerek we hakykat mantyşyrlyan satylyp durdy. Guljahan onu sargytly kagazyna ýazmasa-da, beýle sady öýe eltip bilse, Guljahanyň begenjekdigine eseniň şüphesi ýok. Ol birde töwerekdäki adamlara, birde bolsa beýle ýanyna ýatan gadanlydyr termoslara gozaýlady. Näçeke, üstünden barwam almansyň diljegi hakdyr. Onsoň beýle zat inni ýa duşur ýa duşmaz. Magazynyň manty bişirilýän alyp çykýanlara gözüňizi bakdy-da nowat belledi. Bu adamlarda mihmana hormat ýok diýen. Bir men mihman ahyry. Meni dagy magazyny binowy salanlaryna da boljaga. Hiç kim efenini görmedi. Onun içindäki öýkany hiç kim duýmady. Asla adamdan başga zat ünsüz düşürýärlerli. Gaýta uzak durduklarça aýallaryň jabjynmasy artýady. Bolar bolmaz zatlar üçin bir-birige hıngranýardylar. Erkekler bolsa unup çydap bilmän, içiniň posuny çilim tüssüs bilen burgsadyp goýberýärdiler. Eseniň bu jaýda näçe wagt durany belli däl. Ýöne zadylyp çykan adam köpelligiçe oň howsalasy artyp başlady. Birden maňa ýetmän oturaýmasyn. Onuň başynda başga alada ýokdy. Turistler nireler görmäge gitdiler. Haçan dolanjaklar, giýjäge alan bulaýmasyn. Meni gözleýän ädänlerlerde. Ýoga, asla beýle sowallar oň goloy goltumyndan geçenok. Ol entek fırnok ýykylýan şady durjakdy. Ýöne birden halaýyk diýip tuturak bolaydy. Esen manty bişirilýän namut galanna şonda düşündi. Onsoň ol gamyň haly gadanlaryň termoslaryny alyp ýola düşdi. Oň niýeti bu zatlary düýüp goşa eltip ýangadan magazyň dukan aýlanmakçydy. Awtobusdan düşen ýerine gelse, ne awtobus bar, ne de tanışlar. Ana şonda oňa ýeki galanyň galagoply Kimden sorajak, kim aýtjak? Asla kim sen diline düşünjek?
Öňler bir şähere geldikler esen tizden tiz bir küçük magazyny görerdi-de, şo wada ýygyny urulyp gelip gämede jokgara oturardy. Bu gedek awtobus minip bulaşdy-da. Ol çar ýana delmirip bakýa, derek ýok. Ondan gelenler geçenden sonra başlady. Ya turist, bizim awtobus görmedingmi? Gavarita по-русски. Ağam düşünäy ho, adaşyp görün. Ne понимаю. Esen ýene birine ýülenýär. Ya turist, awtobus gide. Какой автобус? Hawa awtobus. Uzun kızıl awtobusdurla. Не понимаю, дорогой. Извини. Esen ýene birini saklaýa. Пожалуйста, awtobus gide. Awtobus, awy какой awtobusu işite. Ya turist, ağam, gayrat edip awtobus tapşawary. O kişi beýle ýanyna telefon awtomatyny bir ýerlere jaňatdy-da, atalym esen bilen bile durdy. Onu muny soraşasy geldi, bolmady. On goşlaryna göz düşende beýlesine bakyp ýelgirdi. Atalymdan şol uzun gyzyl awtobus gelip esen alyp gitdi. Şofyor onu hüngürdeýär. Esen bolsa ýetini gowşanyna şükür edip, gowuny hoş ýelgiryp otýar. Esenin bagtlygyny iň demir gazapdaky Norilsk şäherine baranlaryna boldy. Sebäbi syýahata başlany bäri hiç bir şäherde de beýli köp zat almadyk esen bu ýeriň magazynlarynyň gowuny gitdi. Elbetde islam zatlaryny tapan şäher esen üçin iň mowy şäher bolup göründi. Jaýlar beýikmi pesmi, nenesi keşdeli, köçelerinem, adamlar nähili näme gen zatlar bar. Bularyň hiç biri eseniň gözüne ilmeýärdi. Ol magazyny girip çykyp, uzun keltini obata durup dıklyşyga dykylyp, penjerenin gara ýağyn dünýä çyrşap çykdy. Penjerenin gara ýağyn ýygynyň bir zat galmady. Şeýdip Gulcahanyň sargan zatlarynyň tas ählisini diýen ýaly aldy. Onsoň bu günden gowuny hoş esen, agşamlyk ýyllar kino diýip, teatr diýip çykyp gidenler, büýük malhana otagyna ýöközi galyp, Gulcahanyň kaýgylyna sargytlar alan zatlary bilen ýene bir ýola bir barlap çykdy. Sargyda laýyk gelişine ýürekden begenli, allym diýip belligem etdi. Ümully çaýnakdan 20 al. Allym Murat daýyň kyýal elçireden 2 al. Allym Agaş şemçeden ýetfanysyny al. Allym Han ýalykdan 10-syny al. Allym aprakly küçüjik gadandan 2 al. Allym 90 näşlik çaýdan 10 kilo al. Allym şu ýerde esen eliniň gylgynyny allym diýip ýatsa-da soň çizdi. Entek bu çaý esene ýetdirmeýärdi. Pummar matadan 20 metr al. Allym garasy ýerli käse görseň 50-syny al. Allym bir ködenim ýaly çaýga eşikden 10-syny al. Allym Täş Sultan gelýän kýal termisden 5-ni al. Allym naňa ardan ýüjem piral ýakaly. Allym radiýamyza 10 sany batareýa al. Allym şundan soň haritler esen heniz alyp geçişenok. Ol sargytly kagaz epleşdirip juýsyna saldy. Jorabyny gizlän puluny sanap ýene öňkü ýerine dykdy. Soňra tursysynyň iç ýüzünden Gulcahanyň ýörüýte tiken juýsyna gizlän puluny sanap gördi. Yer we yer. Entek pul känne. Esen ähli goşunyş fanýerede kapysyny zordan ýapyp düşegine geçip gatdy. Gijäniň bir mahallar gelen otobus ýollaşlary eseni oýurmajak bolup çyrany hem ýakman, imaý bilen ýöreşip, pışyrtaşyp gepleşip giyimlerini asmakçy bolup şpanýerin aşaryny towlanyna mehettel, her goşlar güpürdäp agyp gaýtdy. Esen böküp turdy. Onuň başyna olary bilen gelen pikir ogurgy ýürenler öýtdi. Çıra ýakalaryna ortada üýjüp ýatan goşlaryna hemem haýran galyp bakyp duran ýollaşlaryna göz düşdi. Esen goşlaryny ýanadan şpanýere dıkyşdyryp ýerine geçdi. Öňsüň onuň göwnünden guman aýrylmady. Şol ýollaşlar onuň zadyny ogurlamakçy bolýan ýaly. Şoňa görä damatýança esenin gözüne çiş kakylana döndü. Bunam esen dilmaç aýallan salgallyda uzak günni zat gözlegine geçirdi. Magazyna giýilse gerek zat men bärde diýip dur. Käle bir magazyna girenne tagta sarylýan ak renk bar ekeni. Näde bolmaçar? Owada bir bankasyny 3 baha berende de tapylýan zat däl ol. Esen sägin man 2 bank ak renk aldy. Sargatda bolmanyna näme? Gulcahanyň begenjegini bilýär.
Yine bir magazyna girenne manty şerleýän dur. Nowosyz dawasy açyk durla. Şondan birini aldy. Şuya bolaydy. Bu şäher gatyr eken ay. Al-Hainni senin özi mihmanhanada magazyna çybermeli boldy. Ol şu mahal şeýle bir begenýädi bolýyn. Hatda kelteje boýun besen ýaly görünýärdi. Bu zatlar eltip guljahaly begenlerjegini özi ömünden gowanýardy. Gaýdylar uçurlary bir ýerlerden bir kuç halta tapyp goşlar şoňadykdy. Döwler gorkuty bolan zatlary mata dolap tıkıştırdy. Mantyl şirliýanyň bir haltanyň gabarasyna barabar bolup durdy. Ýöne zatlaryny jemlän soň eseniň kalybyna bir düşnükli tukatlar aralaşdy. Onuň sebäbini eseniň özi bilmeýärdi. Birden ähli zadyň gyzygaçdy duruverdi. Magazyna da gidip gelmedi. Sebäbi aljak zatlaryň tas ählisin diýen ýaly alypdy. Inni onuň bar kuýy pikiri tiýdirek öýe barmakdydy. Ýöne öýe barýança bu tukatlyk bugan myýnyp esen güýe ýaly güýtjekde. Wah, bu dünýäniň gyzygynyň zatda dälligini, zat alanyň bilen kanagat gelmejegini esen biçäre nireden bilsin. Zat alanyňdan aljak diýip arzuw çekeniň o nesesi ýahyry. Ýöne guljahanyň sargydyna gözi baglanan esen muňa haçan düşünýär. Yüze dünýäniň gepesine ýeten kirlän ak kämi ahir aşaklygyny enip gaýtdy. Gidişin şäher owa düşläp giden soň gaýdyşyn eýlenmedi. Günler tukatragan bolsa rahat geçýärdi. Kaýotudy efeniň gara penjegini ýyty çydatman soň penjek birini iýil ýatan soň şu gara penjek allyda derýa tarapdan goýberdi. Gaýdyp seni gözüm görmesinne. Kaýota gelenle öňküsýäri hemmeler uklaşyp gatyr. Esene baktı. Onun gazanları beyleki yüklerini açladı. Biçare. İyir yatan esen iyiramayonlu. Gözün açanın görünü kızıl oğanlık bollu. Bile kudurat bollu niyileden gayip düştük ha. Gayip düşünemeğden ok. Yastığımı kıstırıptırlara. Ya özüm okuda düşürgayip öz pulumdan çıkarıp koyaydım mıkam. Esen yollaşlar oyon marka tiz joramınlaq türsüyüsünlaq pulun sanadı. Yer aklı çatmadı. Oğlanlar oyunlarına fersine oğlanlık oladıp pul sen kimi deydi. Olar Türkmençe düşünmän näme üçin pul hödürleýän pulun özüňde dursun diýerdi. Kara penjek bilen ýigide gezek gelenle ol ýalgardy da pul özüňki diýip eller bilen düşünürdi. Bu pul näme diýip men bolýar? Eger menki däl bolsa-da alym ölümiň ýasygyma gysdyrylmasyna bir gep bar. Penjek bilen ýigit bolsa heniden belgarwatyr. Düşünsäň häzir düşünürsiň. Bolmasa-da ýaly penjegiň geýjek bolup gözleýände düşünürsiň da. Esen pul juwsyna salsa-da ýynjalyk tapmady. Özge biriniň hakyny alýan ýaly. Şol günüň akşamy ol joramyna puluny hem türsüýsüne gizliň juwsyna geçirdi. Şeýse has agtybarlyrak boljak. Akşam metanda da pulun ýanynda. Emma esen gara penjegiň gideninden heniden bir habardy. Ol heniden göwün ýugurganda gara penjekli, gara jemperli gal suwukdy. Al-Hawl owasynyň deginde şu görnüşde ortadan düşýärdi. Töwregi belentden bakyp goýberýär. Soňra halta ýüküni gyssanman howlukman düşürýär. Beýlede duran maşyna ýüküni basyp öýüne barýar. Guljahan onu bir wagty tanamajak bolýar. Bu kara ýallara ok penjekli, kara jemperli gal suwukly kişi kimkä? Efendiňe burnundan tanaýar. Evin eşik kiminki bolsa-da şu burun efeniňki. Efen burnuny nägeýle sypap goýberdi. Her näçe ýigrense-de etçi galaçy ýok. Öz teninde kesip taşlap bolýarmy? Ol bugünden rahat geçişine hiç bir müşkillik uçuramaýyşyna şükür edýärdi. Istesine de ol halis ýüzden siýahaty tamamlap her gün saý öýüne golaylaşýar ahry. Tagaman öýüne dolansa oňa ýetse saat ýokdurla. Gelen gede bolsun. Eseni owa ýerinden öýünden hemen traktorundan aýyrmasalar başga bakt gerekdir. Şol günden birini eseniň hammamda duşda ýuwunman ardynman giýimin çalışyrman ýörüşine haýotadaşlaryň biriniň öýse düşdi-de oň garşylygyna bakman bile hammamy alyp gitdi. Geli suwda derisi giýen eseniň keýpi göterildi.
Öňmürdüň eger ayarlyk iş bitirilende ýunulýan nurýdyp gören esenin şahta açylyp üstünden suw waryny enterdi. Otonjyny türsiýi düşen soň hammamda täk özi galýan çadyr türsiýini çykardy. Çalşyrmagy işe alman soň uğru teline jalwaryny soktuda gidiberdi. Bir elimle de qawun qaqy alyp burun bolup ýatan öýür türsiýi palubadaky oturguşlaryň birine türsiýini serdi-de kayutasyna girdi. Näçe wagtlap suw bolmadyk geden sökülüp solup barýar. Düşegine geçen esen salymyny bermän meýimräp uqa batdy. Bir kağıt yatan bolsa gerek. Oýunyp töwere uzaýlady. Oglanlar kart oýnaşyp oturýarlar. Esen birden düşegünden döküp düşdi-de gapyny açyp ýapyp "Konu paluba wakaýyndy. Türsiýini pul barlygy şu mahal kellesine urdy. Tehey edip gören işiň mar bolsun. Suw nämäge gerekdi? Şu çakaçyny suwda ýaşadyňmy diýsene. Gedi berde öňkü bolşuňda. Wah, pul barlygyny bilen morsalar türsiýini çilendirler. Öze halal pully. Hudaýym özi goran bolsa ha. Esen iňsiz koridorlarda ýurup, beýleki baskançaklardan böküp türsiýini teren ýerine algap bardy. Oturguş öňkü fiýaly dur. Beýle ýanyna bir kuşkuşy güne çoýunyp kitap okuşyp ýatyr. Töwerege nazar aýlasa-da türsiýine gözi ilmedi. Türsiýimi görmediňizmi? Oturanlar düşünen zok diýip başyny ýaýkadylar. Görmersiňizle. Pulunu alyp türsiýini suwa taşlaýansyň görmersiňizle. Esen howpurgap howlugyp demin soja baryp çarýany alaqçady. Gözüni ýerden aýyrmany ýörüşine gäminiň ardyndaky demir gözlükli germe geçenni bardy. Adam moý germegiň ýüzüne geçmek gadagan diýen ýazgy bardy. Esen o ýazga ünsen bermedi. Okanady düşünmejek belli. Emma şol germegiň aňyrsyna gäminiň kuwatly perleriniň suw köpürjikledip ala şagyrda turýan ýerine golaýdy. Türsiýiniň ýatanyny gören esen şo germegi ýarmaşyp başlady. Gäminiň radiosundan kapitany howsalar ses çykdy. Dolon, qadaganlygyny gözüň görmeýärmi näme? Esen o sese düşünmän germegden aşyp başlady. Kapitanyň sesi hem has adymly çykdy. Düşünýärmiň, o taý ölüm howpy ölersiň, meni türmäge sallarmajak bolsaň dolon. Ýok, esen häzir içi pully türsiýiniň başga zady görenok. Kulaklarym gapyk. Anha ol germegden neştide başa aýlanmýady. O taýynyň güýçli sarsgynyndan eýmenmi bagry bilen fiýişip başlady. Şo pursat 3 sany gämiş okýal atylyp gelişine germegden gaýdyrylyp geçdiler-de eseniň ayagyndan garwap tutup iýdi çekip başladylar. Esen bolsa çyrçytyr demire ýapyşyp öňüňde bir kuş ädimlikde ýatan türsiýini ýetip gelýär. Onýança güýçli ýitler. Esen özlerine çekip aldylar-da germegden aşyrjak bolup edil pökkü götürenýär ýeňil götürdiler. Esen bolsa keniden elini türsäge tarap uladyp "Dengi" diýip gyýarýar. Gyýkylygyna bakma esen germegden beýle agdardylar. Olaryň biri türsiýini almakçy bolup ýönülleni hem şolly bolýan ýetişikli şemal türsiýini ýerkilledip alyp dömürdap qaynap joşup ýatan suwa garyp goýberdi. Esen germege ýapyşyp duruşyna muny görüp gowrasyň lampa ýere goýberýärdi. Wah, inni guljahyna näme jogap bererkäm? Janym alsa gerek. Qara köpüksiz nädip ýaşarkam. Vay Hudaýjan, maňa rehmiň ele bolsun. Şol ýastygy sırlan onlyk almalykenim. O kişi hakydyr. Anha eline bir onlyk alyp delegine näçe onlyk bermeli boldum. Wah, men koljak dälo. Her näçe halaýa görünmäýin, öýden çykmaýyn nisemem bolmatda. Ýunar ýaly näme illam janyň gadyny süýkediňmi diýsene. Wagt zap goýmatda, dızap geçdim. Bar öz kırıngı özüň döküberdiğim ellim boli, oňurmadym da. Bar bela şu hammamdan başlandy da. Ana enne boljagym molly. Gämiň adamlar kapitanyň howsalaryny sesini eşitip, paluba tarap enişip baýdylar. Bir garada kelteje boýly esen boýuny burup bakyp dur. Beýleki tarapda da halaýyk oňa bakýar. Kimsäniň nefsi agyrýar, kimse gaharlanýar. Haşawşy gurrunlara mörüp başlady. Şo wagt bir mahal kysymyz dilmaç aýal eseniň ýanyna baryp halyny sorap, duýgudaşlyk etdi. Ol eseniň gaýdyş bilýärden alyp goýanyny bilip injally. Pul üçin bozulmaň işlersiňiz, kazanarsınız. Janyňyz başyňyz sag bolsa bolgany. Ol dinar juýsundan 10 manat çykaryp esene uzatdy.
ol almajak bolsa da berdi. Bir tarapda duran halaýygam ol aýalla näme bolany sorap bilen soň, olaň arasyndan esene pul gollawyn berenler tapyldy. Esen o pullar almajak bolsa da semiz denan onu kynlyk bilen göwnetdi. Elbetde ýoldaşlarynyň gollawyny esen ýürekden minnetdar boldy. Kägedeklerde olara ogra bakan ýaly şuhly garan üçin özüne müýnüýdi. Emma şodur kaýdyp, eseni köpüň içinde görüp bolmady. Ol ta Krasnoyarska gelýän çatqat geldi. Özünden göňlü geçdi. Her niçigem bolsa dogduk mekana dolanýanlygy köňlüne azkem bort goýardy. Habar ýok bir gece gündüzden ol öýünde oturýar ahry. İlk Krasnoyarskdan Aşgabatda samolyotla uçar gider. O taýdan moýtlygynyň birine minse, bar ýok 10 sagatda owasyna ýeter. Esen şeýle duýgular bilen gämide goşlaryny halta edip ýagnaşdyrdy. Boýunly gara jemperini giydi. Emma näçe döwrünse de gara penjek göze ýylmady. Ýere düşäýdika. Ya eliniň gyzygyny haltalaryň birine diqaýdymka. Şeyden raw. Olsa ol zatly haltalaryň birme bir döküp ýaňadan sarşdyrdy. Ýöne gara penjek bolan bir haltadan çykmady. Gara penjek etiniň göwün diýen penjegi de ahry. Ol obada hut şo penjegi ýyp barmagyň arzuwyna da ahry. Indi şo tapylmasy näderkä? Ýok, her näçe döwrünse de tapmady. Onsoň esen boýunly jemperiň üstünden myjardanyp düýürlenip galan garşygy dakynny da goşlaryny kenarada şap başlady. O taýdan bir maşyn tutup aeroporta eltdi. Samolyotun uçmagyna entäk wagtken jüwsüni elini sokdy. Ýoldaşlarynyň beren puly bar. Onsoň ol ogry oturup bilmekde beýleki ýanyna magazyna girdi. Ardan çıtmata gözlüşdi, hemem Gulcahanyň sargydyny ýatlady. Ardan 58 köpüklük çıtmatadan 60 litral. Esen başga hiç zat hakda oýlanman mata alyp çykdy. Şu ýa bolaydy. Ine ahir samolyoty miner wagt boldy. Her kimin goşlaryny terede ölçäp başladylar. Fiýahata gaýdanly ýyky bolman soň, moken bir üns vermedik esen ýany goşunyň näme üçin çekilýäninden bihabardy. Gede gelenne haltalaryny terede örüp basdy bolýan. Terediň aňarsyna gyzynan artyk ýüküçi näçe tölemelediğini aýtdy. Esen düşünmedi. Terjime edip berdiler. Ey ho! Beýle düzgünen bar eken o. Men pulum ýetmeýär. Şoňa düşündirip aýtsana, men öňüm ýolly pulum derýäge gaçyrdym. Menden pul alman geçersinler. Bolmaz diye. Hökman alınmaly da. Onu barca pulumu alsın, yetmedigine derek gatykyt gazanymma, özüm gapakly. Şoň birini bereýin. Terjime edip berdiler bolýan. Telewiziň aňarsyna gyýyp ýürekden güldü. Ol eseriň içine bilen aýdýany ananly da onun barca pulunu alyp ýüklerini kabul etdi. Gaýdyp beýtmä görüň. Wah, gaýdypmy, gaýdyp diýirkäm owadan çykasym ýokla. Esen samolyotda da soňra otlamyň önüne de bar arzuwy Gulcahanyň göwnünden turmak boldy. Şäher dukan sökö alan zatlaryna Gulcahanyň göwüni ýetse begense esene başga zat gerek däli. Ol özüniň şeýle halladygyny entek duýmaýady. Hiç hile oýlanmazdan tebiği buyruk boýunça ýugurýady. Häzir ol halta ýüklerini öýnüň duruny hatar örüp haltalary birme bir açyp beýle ýanyna ogruny goltuklap duran Gulcahana sowatlaly uzatyp başlar. Haltada ilkinji eline iýlen zat ardan çıtmata. Esen o matany uzadýar Gulcahan. Vay, bu mataňa odanlygyny näçeden aldyň? Ardan jala. Öz sargaýşyň ýaly meter 53 köpükden. Bolaýypdyr gül ýaly. Owadan termoslar çykýar. Gowjalany, sena sewdany oňarjak owesen. Kapakly adamlara Gulcahanyň gözlükçe. Gowzatlar alypsyň töwelemi? Esen üzüm gully çaýnaklar uzadanly dagy Gulcahan gul açylýar. Ahyrda esen ähli getiren zatlar öýüň içinde gyzylara serip goýýar bolýan. Gulcahan begenjinden ýa näme bakjagyny, näme ellep görjegiňi bilmän, gözlerini kýan alakçadýar. Hüýç söýleýär. Esen şeýle bolar nisläp öýüne geldi. Dogrudan Gulcahan bir wada esen tanap bilmedi.
Tomsun bu çokrumasında boyunlu qara jemperli, qarsı soğuklu ak yüzlü kışa Güljahan qaraşmanly. Ol gelenin esenligini tez tanap, ojaga çöp atıp oturan yerinden turup qaytdy. Ämen şeýle bir giň ädimläp, awanyp gelýär bolýan. Esenin şu wady howwasyly urady. Güljahan, gurgun oturanmysyň? Bala çaýga mal wara saglykmydyr? Owularyň rahatlykmydyr? Şeýle diýip esen öz aýaly bilen salamlaşmak bir geň sorup, salam diýjegini diýmejegini bilmedi. Güljahan bu soralara bir sözle Hawwa diýdi-de, haltalar maşynydan düşürüp başlady. Aralygyna da Uzak eglendiňler diýdi. Meni göresi gelip duraw diýen manyda düşünen esene bu sora hoş ýapdy. Sen sargıtlaryň bitirjek bolup eglendimde. Hani, nämeler alıştırdyň? Sargıtly kagazyňda näme ýazylan bolsa baryny aldym. Tuweleme, bä, sene iş bitiripsiň? Güljahan'ın şu jaga sözüm eýýäm eseniň goltugyndan göterip başlady. Ikisi bir jaýda galyna ogly bolsa sallanşapda ýatyrka, esen Güljahan gujak bolly bolýan. Ol sähel ýylgyryp eliniň telsi bilen ol itip goýberdi. Güljahan'a häzir ışık goýunly garanyna haltalarda aqdatlar görmek has gyzyklydy. Vay aýryla. Hani, haltaň aç, näme getireniň var goraýyn? Esen gulluga taýyn. Döküp baryp bir haltanyň bogdagyny çözdi. Kapakly gazan uzadanna Güljahan newsewür topuldy. Bolaýypdyr, tüýs, men gözleýän gazanymda magazyny açyk satylýarmy? Hawala, o taýda günler gaty işli. Her magazyny bir milisa dur. Magazynçy zat giriledi ya pulydigi şapda golundan gitýärdi. Ýür turma diýe. Wahşoň ýaly milise biziň magazyna gerek. Yer ýutmuş bardaň ýagyrny işligini otlaýa. Güljahan kapakly gazan sypalap azken diýmenýärdi. Esene bakýa. Näme çykaryň ok? Esen ýaýdan ýar. Haltaryň içine edil guýa bakan ýar bakýa. Aýşy näme bir näme dipdir bolýan. Takawlamada o zatlary duýda ýatyrmajak bolsaň tiz çykarşdyr. Esen säher sandyrak başlaýar. Agda açylyp ak renk akyp gatan gapyrjagy çykarýar. Renk keçä sarkyp başlaýar. Vay, keçämi kuletdi. Şeýle diýip Güljahan eseni ýerine gapyrjak kakawalýardy. Daşarykyň goýberýär. Güljahan'yň gahar oýanlygy öňünde dag bolup durýarlar. Mo esen aňrýany bilen belet bolan soň kalsadan zat çykarmaga bowlusman innik urga garaşýar. Bollydy mä saňa agaç şudan ýal bolup durmady. Çykar artiplaňy. Esen daşyna ak renk çarşalan bir termasy ordan çykarýar. İçinde şygyr geçtilýär. Güljahan alýada termasyň içine bakýar. Esen bolsa haltanyň ýanyna näme bolurka diýip müýnü bakyp dur. Ay kellesi kesilmiş ey. Termis sağ halta salarlarmy? Wah, bir goja zat ekenne. Şeýle diýip Güljahan her näçe özüne basalyk berjek bolsa da bolmady. Gahardan ýaňa ýarıljak boldy. Elindäki termasam daşar taşlady. Yer ýutmuş pulumyň haramy barmydy? Güljahan halagat tapman efeni bir ýana etdi-de haltadaky zatlar öz çykaryp başlady. Ýene döwük termas, ak reňki boýulan gyzyl pummak, çürünlügi gulpy, gapagy döwülen, döwrü deşilen tutuş owrunyň çaýnaklar Güljahan tas dädiredipdi. Taçyny ütüp içini çekip aýaglap başlady. Efeni şeýle bir gargady bolýan. Ol öňde soňda hiç kime beýlege her bir könnäler. Bir haltan döküp beýleke geçse, ol öňküden emmeter. Güljahanam barhaga harlanýar. Barha beter gargap, döwük zatlar eliniň tersi bilen iki ýanadan ıştyrýar. Esen bolsa bir guşdy gussap oglup otyr. Ol hiç bahal şeýle gussap atmandy. Güljahanın bolsa gahar gowra sygman, beterden beter betbagtly uçuran ýaly jaýyň içinde iki ýana dowdurlady. Birdenem esen meşäreniň galşygyny mäkam tutup, dawarda daşary galyp çykdy. Barha batly ýörek beýle ýanyna goýunyň edil agdyna bardy. Yer ýutmuş men senden geçdim. Şu dünýede ýa sen galarsyň ýa men. Eşdämiň? Erkek bolsaň bök ýa bökjek. Esen geplemedi. Güljahan hem bunu bakyp bilmedi. Emma Güljahan birdem salman eglenmän, çoňgur guya özüni taşlajak bolup egilip öýülmänkä, esen ol akşam gujaklap ýygy çekdi. Çekil haram, çekil. Sen gitme, men diýen Güljahan. Gitjek bolsaň sorap gitmelimi namartyn erkegem dälsiň bök. Men guya böküp bilemok, filmeli teläýsene. Wah.
Şo mahal arka çetten bir çağı ağzı eşdilli boli, olaryň ikisem şo tarafa bakanny duymaňa